Assalamu alaykum qadrli dostlar. Bugün İslam Ramazanoviç Makhachev barada gurrun eder. İslam Makhachev 1991-nji ýylda Dagistanyň Makhachkala şäherinde dogulýar we İslamyň kiçilikden uje sporda höwesli bolup, ilki taekwondo, wushu sandal, soň futbol oýnaýan soňam görüşe geçýär. Edil şo zalda bul Habib Nurmagomedov bilen dostlaşýar. Soň Abdulmanap Nurmagomedov, ýagny Habib Nurmagomedowyň kakasynyň zalyna geçip şo taýda turganlyşyp başlaýar. Maşgalaty täze huşet owasyna göçenden soň İslamyň günlük grafigi şeýle bir aýylgan çolup başlaýar. İslamyň gününiň başy daňdan sagat 6-da ýeňil ylgaw bilen başlanýar. Ondan soň gelýärde uniwersitete gidýär. Uniwersitetten çykandan soň ýene-de zaly trenirowka etmäne gidýär. Öýüne giýje 9-10-na gelýän wagtlary bar eken. Hatda İslamyň öz gurrun bermegine görä iň soňky marşrutga ýetişi bilmän 11-10-ka gelýän wagtlamam mady diýär. Где-то в 8 выходил из зала, сразу езду на вокзал, чтобы поймать маршрут, ну, чтобы успеть на маршрутку. Где-то, не знаю, сколько раз я успел, но вообще они рано отходила последняя маршрутка, и я не успевал на последнюю маршрутку, помню. Bu ýagdaý 3 ýylyň dowamynda günni gaýtalanyp turupdyr. İslam okuwyny tamamlandan soň sporda hasam känünsler başlapdyr. Sport bilen zanimasiýa etmek üçin adawlyk çykdyjylar bolýan eken, şo çykdyjylary ýapmak üçin hem ahrana bolup işe giripdir. Bu ahrana bolup işlän ýerinäki başlygy haçan trenirowka gitmeli bolsa, şo trenirowka gitmeli wagtynda goý berýän eken, trenirowkasyna edip gelip ýene-de işini dowam edýän eken. Şugunam şo İslam şo başlygynyň eden ýagşylygy üçin şu adam şoňa minnetdar bolup gelipdir. İslam Makhachewiň ilkinji üstünligi 2009-njy ýylda gelýär. Ol 62 kilogram agram derejede çykyş edip Rossiýanyň baýboý samba boýunça çempionu bolýar. Kim 2011-nji ýylda İslam MMA karýerasyna başlaýar, ýöne baýboý sambadan ýarşa çykmakdan bes etmeýär. Şu MMA-dan ýarş ýok bolan wagty baýboý samba boýunça da ýarşa çykýan eken. MMA-da Imagine Global Promotion'a çykyş edýär we UFC geçmezden öň MMA-da 11 gedek çykyş edip 11-nde de ýeňiş galanýar. 2014-nji ýylyň 2-nji oktýabrynda UFC bilen 4 boýluk kontrakta gol çekýär we 2015-nji ýylyň 23-nji maýynda Leo Kuntz'a karşı çykyş edip onu demiktirji tilsim bilen, ýagny uduşaýşy priýom bilen ýeňiş gadanýar. 10 knol hasapda ýygyder ýeňiş bilen gelýär. Bu Braziliýaly sportsmen Adriana Martins'tan nokaut arkaly ýeňilýär. Häzir Kuntz'ň bu ýeňiliş ilkinji we iň soňky gedek ýeňilişi bolýar. Soň bul Gleison Tibau bilen çykyş edýär. Bu Braziliýaly sportsmen haçanna Habib üçin iň agyr garşydaşy bolan bolsa, İslam bilen beýle däl. İslam bilen bul ringiň içinde bary ýogy 57 sekund saklany we İslam muny nokaut bilen ýeňdi. Soň Kanadaly sportsmen Kane Johnson bilen çykyş edýär we ony 1-nji raundda agyrdyjy emel bilen, ýagny balivoy priýom bilen ýeňmegi başarýar. There's an opportunity to get a sub. It's over. He'll go get it. There it is. He's got the arm. There he goes. Another big finish for Islam. Wow. You got to be careful there. Soň bul ýaş şende zekili sportsmen Arman Tsarukyan ýeňmegi başarýar. Ondan soňra bolsa ýene-de Braziliýaly sportsmen Davi Ramos bilen duşuşýar we ol duşuşykda Clinch'ten diýdi oklaýar. Ýöne birinjisi degmesede ikinji diýdi göni barmaly nokodyna barýar. Ýöne bu Clinch'ten oklanan diýdi toçna nokodyna barsa da bu Davi Ramosyň ýeňilmegine sebäp bolmaýar. Soň İslam ýene-de bir näçe tany güýçli sportsmenleri ýeňmäni başarýar we bu aralykda İslamyň treneri ýagny nastavnik hökmünde görýän adamsy Abdulmanap Nurmagomedov aradan çykýar. Hemmemiziň bilişimi diýäli Habib Nurmagomedowyň kakasy we treneri. Habib şeýle diýär, men kakam diýär İslamy gowurýardy diýär, iň gowurýan okuwçylarynyň biridi diýär. We kakam gelecek çempion İslam diýärdi diýär. Şoň üçin men kakamyň sözi bitdiýänçe İslama trener bolmamy dowam ederni we şol soňky boýlarynyň hemmesini
Habib Nurmagomedov'un ilişini özü İslam'ın sekundandı olup duruyor. Soň İslam Bob Green bilen duşuşya we Bob Green'i knockout arkaly ýeňmäni başary. Ve bu boy maňa şeýle bir şans döredýär UFC'de titulny boy Charles Oliveira bilen uruşmaly bolýar we yeňil agramda çempion bolma uğruna söwüşýärler. Şeýdip Charles Oliveira'ny hem ýeňmäni başarýar we ýa-ni ýakynda Dustin Poirier bilen duşup Dustin Poirier'ni hem ýeňmäge başardy. Şu neçeni İslam Makhachev professional karýerasyna 26 gedek çykyş edip 20 mäşitinde ýeňiş gazanmagy başardy we şo birje da ýeňilşi we häzirki neçeni birinji we iň soňky ýeňilşi